Liwaply telekeçi Baba Nazarov Serdar Türkmenawatdaky dünýä wazarynyň resmileriniň özüne garşy adalatsız çemeleşendiklerini öňe sürýär. Men 4-nji bazanyň telekeçisi Baba Nazarov Serdar meniň işimi mühürläp tutsaýyt goýdular we işleme mümkinçilik berenoklar maňa. Baba Nazarov Serdar 2007-nji ýylda dünýä wazarynyň resmileri bilen ylalaşyp, degişli resmi namalary toplap, öz hasabyna tikinçilik çehyny gurup, ornaşdyryp, onuň işini ýola goýandygyny aýdýar. Emma aradan 5 ay geçenden soň ol yerli resmilerin gelip onuň çehyny möhürläp gidendiklerini aýdýar. Näçe ýapdyğı sebebi diýende öz buranjaymy olar gurdy diýip men özüm beren dokumentlerini priznavat eden okusyonu var. Yani beren dokumentlerini komissiya geçip men Kur'an haklı kağızam var. Özleri komissiya çekip piçadan var. Emma bular olsa emma olsa şu beren özünü ele aldı. Ele aldı men cayımı. Indi men işleme verim çağlarıma meni otel näme etmeli eklemeli pulum yok da. 5 çağım vardı. Serdaryň Azatlyk radiosyna beren gurrundan çen tutulsa, haçanda ol çehi gurup torunda yerli resmiler onuň bilen iýeçilik ylalaşygyny däldi, arendasyny konteyneri bermek baradaky şertnamany baglasypdyrlar. Şertnamanyň mazmunyny seretmän gol goýandygyna aýdýan Serdar, bu ýagdaýyň jikmejiklerine girmän 5 aýyň dowamynda sorulan tölegi töläpdir. Emma özünün berilmedik konteyner üçin pul geçirýändigini anyklandan soň ol bu şertnamanyň ýatyrylmagyny talap edendigine aýdýar. Ol mundan soň resmilerin gelip öz çehyny möhürläp gidendiklerini aýdýar. Şu men özüm gurdum. Kur'an hakdymyň dokumentlerim var, kararam var bazaryň bereni. Dilnamalarym var. Men Kur'an hakdy. Men bular olsa elep aldy meniň sopsyny kabut edip özü Kur'an ýaly. Indi men işimi açyp beren ýoklar. Sehimi mümkünler koydular ve armatura sokup açık giyme mümkünçilik veren yoklar. Ben açan yanlarında mühürler kağızını koparıp girenden yine içinden girip yolbaşçılar bazen olmasa içinden girip ve polisiye işten çıkarıp beni kovup ve çık deyip seninki der deyip çık deyip seninki der deyip ben çıkar koyu sen kurdun mu diye. Buranın öz benim kararı var ve dilnamalar var. Ben hakta Kur'an'ı dilnam işleme mümkünçilik işleme seninki kurdu deyip seninki deyip benim kağız piç adam var. Ama öz beren zaten priznavat eden noktaları bu. Serdar mundan soň adalaty gözläp degişli guramalara ýüz tutup başlandygyny, emma özüni kanagatlandyrjak netijäni alyp bilmän gelýändigini aýdýar. Ol yerli kanun goraýjy edaralaryň degişli derňewleri geçirmeýändigini, Aşgabatda arda bilen ýüz tutulanda hem şikaýetleriniň gaýtarylyp, ýangadandan yerli edaralaryň garamagyna ýollanýandygyny aýdýar. Bu dokumentlerin hali hemmesi değil. Mende köp bu dokumentlerimi 100 tutanın paşta 200 näçe list 250 näçe list sakpa tutan yüzüne men cevaplarım var mende. Çıl knigazı kitap verdi var ha. Emma bular olsa hem man karşı edip yazanlar var. Polis ona yazan tarafım var. Man hiç karanlıklara yok, kapama açın yok. Men kanun hareketi gücü yok yalı. Kanun yok yalı man şu bozardı göçürüp bir eder. Hani prezidentin çıkış eden, hormatlı prezident çıkış eden sözleri var. Türkmenistan rayonunda hukumatdır, yukarı derece seyretmeli diyen adet sözleri var. Ama bunlar olsa tersine düşünüyor. Yolbaşçılar. Neymiş şolar şu zaten diye, neymiş şöyle yerli yolbaşçılar tersine düşünüyor şu zatları. Prezidentin buyruklarını. Yani adet zatlarını ters ediyorlar. Serdar iň soňky çykalygasy hökmünde Azatlyk radiosynyň üstü bilen gönümel prezidentiň özüne ýüzlenmekden başga çäresiniň galmandygyny aýdýar. Şu video arkaly yüz tutýan hormatly prezident size ve şu açyp bermene kömek etmene haýyş diýip soraýar. Ve şu yerli yolbaşçılar sizin adam buyruğu ve östürmeli telekeçeli tersine düşünýärler şolar yerli yolbaşçılar. Serdaryň beren maglumatlaryny yerli resmilere häzirlikçe tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek, şeýle-de olardan bu mesele dogrusynda nähildir bir kommentariýa almak başartmady.